أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون Öten agşamky mebhesiň yzy. Elbetde, Gafurjan başga bir tagaza etdi, ol jaýynda bolsa bolar. Ki jüdägäne bir nawar gurulsa, näme hakynda? Zindigi müşrikane Mekke. Şolaň zindigisiniň hakynda jüdägäne bir keplense diýipdi. Näme diýip? Çünki Hazreti Faruk Azam radıyallahu anhuň bir rawaýaty bar. Kän kitaplarda gelindi. Kim men neşe'e fil islam we lem ya'rifil jahiliýe. Her kim musulmançylykda dünýä gelse. O jahiliýeti kabul islam bar-da, şu kafir diýýär, bilýän. Müşrik diýip aýtýar. Pygambere duşman diýip aýtýar. Onam şony tanymasa, ondan yslam diýe bölek-bölek edip bererdi. Şol aňyrda bir kafirçilik bar. Oňa bärde meni sende bir düşüm bar, musulmançylykdan. Onam şony tanymasaň, bärde de näme etjek bilýäňmi? Sebesa şolaň işlerini edip, şolaň etýän hatalaryny edip, Ihtimala öz imanyny bite hatyraklaý. Öten agşam gürrüň şuň üstüne boldy. Ki müşrikany Mekke näme etdiler? Allah ynanýarlar. Allah'yny halygy asmany zemin bilýärler. Halygy arşy kursi bilýärler. Halygy hurşid we mah bilýärler. Asmandan suw indirýän hem Allah diýerlermiş. Ýeri ölenden soňra diriltýän de Allah diýerlermiş. We hatda nahaýatan şuňa bardylar ki, derýa baranlarynda, derýada ol derýaň ortasynda gom gelip, tolkun gelip, agjak, agjagyň üstünde kim çagyrarmyşdyk? Diňe Allahny çagyrarlarmyş şo tada. Şo tada biziň botlamyzdan hiç zat elinden gelmeýär diýip aýdarmyşdyk. Hom bir kyssa beter märuf şuň hakynda. Hazreti Ekremäň gürrüňi. Ekreme benne Ebi Jehliň gürrüňi. Ebu Jehliň ogly bar Ekreme. Şol Pygamber Aleyhisselam Mekge'ni fethedende Otam destur beripdir Pygamber Aleyhisselam 8 neferiň adyny beripdir Pygamber Aleyhisselam. Eger sizler Mekge'niň galafyndan sizinden ýagşy ýatsalar, şu 8 neferi öldüriň diýipdir. Şoň biri Hazreti Osmanyň bir süýtleş dogany bar. We şoň biri şu Ekreme bin Ebi Jehil. Ebu Jehiliň ogly. Hazreti Osman razyýallahu anh süýtleş dogany, o näme etýär? Hazreti Osmanyň ýanyna barýar. Onda sen maňa aman ber diýýär. Şeýle şeýle pygamberden eşitdim. Eşparym. Meni öldür diýip aýdypdyr. Şoň üçin tekkin nefer gaty yslama düşmeni eden adamlar. Gaty hewere narahat eden adamlar Pygamber aleyhisselam. Onam Hazreti Osman radıyallahu anh oňa aman berýär. Oňa Pygamber aleyhisselam mejlisinde otyka aňyrdan girýär, Esselamu aleyke ya Resulallah diýip. Oňa Pygamber ýüzüň göz diýär. Adam hiç zat diýmeýär. Onam ýamaşadan ýene salam berýär. Ýene Pygamber almaýar. Öm iki tarap, üç tarap salam beren sonra aldy. Otam sahabalar, Ýa Resulallah, nätdiň muny? Awalky salam almadyň. Onda men göz eşitip tutdum, siziň haýsy birini turşuny öldürer diýip diýdi. Men şoňa göz eşitdim. Men o destur berjegimi berdim. Men şoňa göz eşitdim ki haýsy birini turup şuny öldürer. Onda ýa Resulallah bir gözüň bilen bir işaret eden bolsaň, he? Bir kakyp aljak ony. Onda Pygamber näme diýýär? Hiç bir pygambere laýyk däl ki gözi bilen hyýanat etsin diýdi. O bular sowulypdyr ölüm başyndan. O bir de şoň Wehşi. Pygamber Aleyhisselamyň agasyny öldüren Hazreti Hamza. O da ne yaparım boldy diýe. Oňadan habar ýetdi diýe. Kete nirä gaçsan gaçyber. Şu Muhammediň Aleyhisselatü Vesselam Saýasyny, gylyjynyň saýasyna barmasaň, şoň gylyjyndan nejata ýeri ýok. Ýet, iman getir diýdi. Şondan başga ýol ýok. Ony öldür diýlipdir dagy, nädip etmedi? Şondan sedesini çykaryp diýe, dolady diýe ýüzüne. Fakat iki gözi gördi. Wehşi lap gara. Odam şondan o da Peygamber sallallahu meclisine gelýär, bir habar hiç kim wehşiden bilenok ýöne. Odam şondan gelip Peygamber sallallahu mübarek celsesine oty, sellän şey açman durdy adam, hiç kimin işi ýok. Müň bir adam girip çykyp durup ýansam ýanyna, sellän şey açyp barşan şey eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah gördü ne wehşi. Wehşi geldi. Sahabeler lap gylyç çekmän durdy diýýär. Aljak boldy diýse meh, meh diýdi. Goý, zat diýmäň diýdi. On bärik geldi diýdi maňa. Om oturtdy Peygamber öz öwünde. Allahu ekber. Şon agasyny dürtdi da Peygamber şu kadar Hazreti Hamza'nın öldürülene narap bolupdyr. 70 tarap namaz jynaza okyp diýär şoňa. Ýa jynaza du, bädeş jynaza jynaza okýar, o du. Ýene birini okýar, o du, şu du, şu durşuna du. Şonda Nazir öldüripdir-de. O neýde bilen gurmakdan başlap, burun, gulak, bilýäňmi, Aslan Marahym kesişdiripdir ebeden gülden. Beter Nazir wehşetnak bolupdyr. O pyýasan şu ýüreginden çykmapdyr şu. On bärek geldi diýýän. Hawa. Onda meň agam şir diýdi. Meň agam bir şir ýaly adam sen näce öldürdiň şony diýdi. Onda ýa Resulallah diýdi, men Hemzäni dişimde-de görsem diýe howlugyp turýardym men diýdi. Huşuma dursun. Men dişimde-de Hemzäni görsem, men howlugyp turýardym diýdi. Men Hemzäni öldürjek diýip çykamak mundan diýdi. Jeňge Ohuda garşy. Hamşada-da men başlygym bar diýdi. Şolaň birden bir maňa söz etdi. Sen şu üç neferden birden birini öldürseň, sen azat diýdi. Ýa Resulullahny öldürmeli, Ýa Muhammedi öldürersiň diýdi diýýär, aleyhissalatu vesselam. Ýogsa-da Hemzäni, ýogsa-da Älini diýdi diýýär. Şu üçden birini sen öldürseň, sen azat diýdi diýýär. O hem maňa belli diýýär. Ki men saňa ýakynlap biljekkä seň daş töweregiňde nagadyr adam habardar. Hemze ki ýan kaýdany, men dişimde-de görsem howlugyp durýardym diýdi. Şu kadar gorkýarmyş Hazreti Hemzeden. O zaman men diýdi, Älini ödemän çykdym diýdi. Men Älini Älini uraýyn diýdim diýdi. Onuň üçin bardyk diýe meýdan Ohuda jeň dergili başlaýar. Şol gyrdym-gyrdymyň içinde ýaňky wehşi adam bilen işi ýok hiç kim bilen. Elinde neýzesi beter tirendaz bir. Beter mergen. Elinde neýzesi aýlanyp ketme. Hemze nirde? Äli nirde? Äli nirde? Onuň Hezreti Älini gördüm diýýär adam. Hezreti Äli bir lakaby Kerrar diýýär. Kerrar diýip tekrar künende. Onda diýdim, Älini daşyndan görüp, maňa ýakynlap bolmaýar. Eýni gözüň dolanyşy ýalak, gylyjy dolanýar diýýär. Sag el bilen, sol el bilen aslan bir tap öwüt diýip, bir tap eýle diýip, bir tap beýle diýip, bir tap mundan gelýär. Aslan töwrenden baryp boljak ýa. Muňa zat diýip boljak ýa diýdim. O muň semeninden baryp boljak diýýär. O hem şondan diýýär, Hemzäni gödedim diýýär. O Hemzäni gördüm diýýär, iki elinde gylyç diýýär. Dolap barýar diýýär, mundan da urýar diýýär, mundan da urýar diýýär. Ýöne sagyn solun kän gözlänak diýýär. Şu öwden geleni gyryp barýar iki el bilen. Iki el bilen gylyç urýarmyş. O hem şondan diýýär, bir gapdala bukup diýýär. Şonda vurdum diýýär. Urlan horda men kawlady diýýär. Ýa bir gaty gorkup gaçypdyr şonda. Ýani neýde bilen urandan horda dolanyp kawupdyr ha şoň elini tutajak bolup. Ýöne ýykylypdyr ýani. Ondan soň öwrüp şeýle şeýle etdim ýa Resulallah diýdi. Oň piýasa oňa diýdi ki, gaýyp anni waçak diýdi. Ýüzüň maňa görkezme diýdi. Iman getiripdir da, zat diýip bolmaýar oňa. Sen diýdi, ýüzüň maňa görkezme. Kim men seni göremde, agam ýadyma düşýär, narahat bolýar. Gürrüň başa çykdy. Onam şondan ýaňky Ekremäň gürrüňi. Gürrüň tawhidiň üstüne. Gürrüň şo müşrikany Mekge Allah näme etdi etigatlar bar şonuň. Şoň üstüne. Ekreme habar ýetdi ki sen de şol at berlenleň biri. Çykdyň, gitdiň, gitdiň ýoham da seni alyp getirdiler. Şondan Jetdäň garşyna çykdy diýip. Jetdä baryp Taýmyly münýärler. Taýmyly diýenden şol okaldylar. Şondan çyksa-da dereň ortasyna, onam gom gelmändir. Tolkunlar urmandyr, mowçlar gelmän durdy. Her kim ýaňkyň bir çetinden ýabşyp, şu öz çagyrýanlaryny çagyrman durdy. Ýa falany ýetişe weri, ýa Hubel ýetişe weri, ýa Lat ýetişe weri, ýa Uzza ýetişe weri, çagyrman durdylar diýýär. Onam nahudaý keşi adamlar, adamlar gulak asyň men bir aýtjak zadym bar. Näme? Her kim gark boljak başyna gaý, beýläk şeýläk, beýläk şeýläk. Biz tejribe etdik diýipdi. Nämäni? Şu derýada fakat Allah dady etsin. Şu tata Allahdan başga dady etýän ýok diýipdi. Galyben şu Buhary riwaýat. Dogry sırahaten kitabay hadisi de gelir, bu gelir geçer destan ne? Sırahaten hadisi gelir, Fethi Mekke'de. Osam Ekreme gulak asdy, näme diýýäň sen diýdi. Ony bir tejribe etdik diýdi. Şu derýada fakat Allah da etsin. Osam şondan şon ikri ýaly gaçypdyr. Hä, şu Muhammed şu bir Allah, bir Allah diýip ýa. Ona şu gürrüň oşa diýdi. Bir Allah daha diýýär, bir Allah daha diýýär, bir Allah sygynmaly. Onam şony doga etdi, ýa Allah, eger şu men nejat berseň, men öwrüleýin, pygamberiň eline elimi goýaýyn, şony Gafur Rahim men taparyn diýdi. Ýa Rauf Rahim taparyn diýdi. Onam şondan Allah bulara nejat berýär. Ondan şol öwrülip de gelip bar näme etýär? Iman getirýär. Ondan şol ahyryn aýahaýy sureýe Ankabut. Öten şol tezkiresi boldy. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Fe iza rakibu fil fulk. Ol wagty ki müşrikler taýmyna minenlerine näme etýärler? Gom gelmän durýar, mowç gelmän durýar. Jan hatara düşýär. Fe iza rakibu fil fulk. Ol wagty ki taýmyna minýärler. Da'wullah. Allah'yn çagyrýarlar. Näme çagyrýar? Muhlisine lehuddin. Halis et güjüweriniň halynda şu Allaha ybadaty. Fakat Allah dady ýetişýär diýip şu dada etikat edýärler. Felemma najjahum ilal bar. Her wagty ki Allah nejat berýär hoş garşy. Idahum yüşrikun. Ýene Allah şirik getirýär. Näme taýyn hobel dady ýetişýär. O zada ýetişýär. Şolaň etikatlary şuň hakynda şu jiremiş musulmanlar. Şolar Allaha ynanýarlar, ýaňky aýdan zatlaryň üsti bilen we derýada-da fakat Allah dady ýetişýär diýerler. O zaman bir tereke agydeýi köşelerde barmyşdyk bara, Allah Taala tereke tereke zatlaryny nisbet berýär demişdik. Bir zatlar ki mahluklarda bar. Mahluklarda näme? Bizde şu gyz bar. Erki ynsanyň oglan uşagy bolmasa şoňa naks. Oglan uşagy bolan diýdi, gyz bolan, oglan bolan diýerler. Emma şu zatlar Allahda bolsa naks. Ozam olar näme diýer demişler ki, ferişdeler Allah Taalanyň gyzlary. Şeý diýip aýdarlar. Ferişdeler Naubillah Allah Taalanyň gyzlary. Onuň o tarapdan müşrikany Mekke, ýa müşrikany Mesihi. Mesihi müşrikler Allah'yň hakynda Allah ynanýarlar ala. Wa qalatin nasara al-Mesih ibnullah. Mesihler näme diýdi? Mesih ibnullah. Allah'yň ogly diýdi. Allah ynanman duran agry. Allah Taala bir söýmeýän zatlaryny söp berýärler. Wa qalatil yahudu Yahudiler bar şu şu namaz okaýarlar. Kafir özleri kim okaýar? Allah okaýarlar şolar. Eger kafir diýär şolara. Wa qalatil yahudu Yahudiler näme diýdi? Uzeyr ibnullah. Uzeyr peser Allah. Allah ynanýarlar ki, muňa hiç bir şek ýok ýa. Men bir bar-bar öwredýän näme? Şu şu öz türkmençiligimizde şu kep düşünden ak. Hudaýa ynanýar, namaz ýok, arazy ýok, bilan şu halkyň namysyny ýerinde gije gündüz teleke film bilen o gelip ýaşap ýa. Ohm näme sen? Hudaýa ynanýarsyň. Hudaýa ki Abu Jahl ynanýarmyş. Hudaýa ki Allah bolsun, oňa ki Mesihler de ynanýar. Allaha ýahudiler de ynanýar. Şeýle dälmi? O bir meziýet däl musulmançylykda men Allaha, Allah Hudaýa ynanýar. Hudaýa her kim ynanýar. Ha şu materialistler baş täze dörewli. Beter geçen zamanlarda azmyşdyk. Şolar ynananak. Şolar ynananak. O zaman Şol Allah Taala söýmeýän zatlaryndan iman dogrulajak bolsak, Allaň söýmeýän zatlaryny nätmeli? Alla nisbet bermeli. Gürrüň Ýusup aleyhisselamyň gürrüňinde we de olar geçen dersde haşa lillah subhanallah diýip durlar. Wastagfir li zenbik günäni talap istiğfar et diýip durlar. Onu da Ýusup aleyhisselam näme diýdi? Inni terektu millete kawmin la yu'minune billah. Men bir ol kowmuň milletden ki, Allaha kyýamat, Allaha imanlary ýok, kyýamata ynanmaýarlar, men şolaryň milletiniň dinini aýyny terk etdim diýdi. O subhanallah diýip dur ahim olar. Ne? Subhanallah diýip duran adama näme diýýär Ýusup aleyhisselam? Imany ýok şolaryň diýýär. Näme diýip? Ki Allah Taalanyň aýtýan jüresi Allaha ynanmak. En sen şo öde, sen bir dostuň bar. Sen bilen gatnaşýan ýeriň bar. Şo gatnaşýan ýeriň seň haýsy bir söýýän zadyňda gelip hyýanat etse, şoň gatnaşmaklygyny sen esasan kabul edeňok-da, şeýle dälmi? Hyýanaty bar eteginde. Zahyran gatnaşyk gidip gelip dur. Emma seň bir söýmeýän zatlaryň bar şada. O-da şony näme etýär? Şol etýär. O zahyran gatnaşyp, emma hakykatda näme şo? Hain şo. Ozam Rabbim Allanyň da hakynda Allanyň söýmeýän zatlary bar, şony Allaha nisbet bermeli. O taýdan bolsa sen şu namazda başlaňda-da, rukuňda-da, seždäňde-de bir zadyň üstüne agram bar. Näme? Subhaneke Allahumma. Pak münezzehi bar ilah. Ýa sen arassa. Subhane rabbiyel azim. Meniň azamatly Rabbim arassa. Subhane rabbiyel a'la. Meniň beýik Rabbym arassa. Yslamda Allany arassalamaklyk-da gürrüň bar. Oňa diýýär, hum fakt Alla ynanmaklyk diýýär, Allah Taalany arassalamaly. Nämeden arassalamaly? Allahu la ilaha illa hu. Allah şol zaty ki, la ta'hudu. Şondan başga laýyk ybadat ýok. Ilah fakat Allah, Allahdan başga ilah ýok. Şu Allahdan başga ilah ýoklugy, laýyk ybadat ýoklugy bar ahim nefy edilen. Fakat Allah laýyk ybadat. La ta'khuduhu sine, ümrükmeklik ýok, Allah ümrükmeklikden arassa. Ve la nevm, uklamaklyk ýok Allahda. Allah Teala uklamaklykdan arassa. Mettehada sahibete, Allah Teala zenanasy ýok. Zenanasy bolmakdan arassa. Ve la velede, Allahnyň oglan-uşagy ýok. Mesihler oglan-uşagy bar diýýär, Allah diýýär, Allah Teala ogul özüne tutunmapdyr. Mettehada sahibete we la welede we lem tekun lehu sahibe. Allanyň zenanasy ýok. Ýut'imu iýdirýär. Pes Alla iýmeklikden arassa. We la ýut'amu Alla iýdirilmeýär. Ha, leýse kemislihi şeý. La tudrikul absar. Gözler Allany göre bilmeýär. Pes Alla göz bilen görmekden arassa. We hu yudrikul absar. Emma Alla men gözleri görýän diýipdir. Ondan soňra näme diýýär? La şerike lehu. Allanyň şeriki ýok. We la wezire lehu. Weziri ýok. We la mudire lehu. Gelip mudiretine bir kömek etsin, beýle bir zady ýok. We la nidde lehu. Onuň mukabylynda biri dursun. We la nazire lehu. Onuň manandy bolsun. Leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şul Alla ýalak däl. Ýaňy ýatsa namaz okan näçe aýat Kuran okydym aga-da. Subhanellezî pak ol zaty ki halakal azwaja kullaha hemme zatlary jüft ýaratdy. Näme nämeden? Mimma tumbitul ard ýeriň gögertýän zatlaryndan tamam arpa, bugdaý, gawun, garpyz, pomidor ýerden näme gögerýän bolsa Allah näme diýýär? Şuň erkek orkasy bar diýýär. Mimma tunbitul ardu we min anfusihim özümiz we mimma la ya'lemun bilmeýän zatlaryňyz bar. Olaň-da erkek orkusy bar diýýär. We aýetun lehumul leýl Allanyň bir nyşanysy. Hemme gudrat şoň elindeligine, galanlaryň elinde hiç zat ýok. O näme? Gije. Neslehu minhun nahar gündizi çekýäs, äkitýäs. Fe izâ hum muzlimun birden-de gap-garaňkyda galýarlar. Weş-şemsu, hop, gap-garaňky boldy anda. Gün nirek bolýar? Gün öz karargahyna garşy bolýar. Weş-şemsu tejri li mustakarrin leha, Gün barýar öz akyp, jary öz karargahyna görä. Wal-kamara kaddarnahu, aý çykyp gelýär. Allah aýy biz diýýär, bölek-bölek etýär diýýär. Hatta ada kel-urjunil kadim, ta ki kiçelip-kiçelip hurmaň köne şahasy ýalak bolýar, egrelip çykdy. Şeýle. Ondan soňra näme? Leşşemsu ýenbagî leha en tudrikel kamar. Gün, aý towlanyşyp ýa towlanyşyp ýa. Kawlaşyp gelip ýa, şeýdemi? Gün hiç wagtda aýyň yzyndan ýetmeýär diýýär. Welel leýlu sabiqun nahar. Gije-de hiç wagtda gündiziň öňüne geçjek diýýär. Osam näme yaparym o-da? Şuny aýtjak bolýan, şu nokta aýtjak bolýan o-da. Ve kullun fi feleki yesbahun diýýärler. Şu tada Gün bar. Bu tada Ýer bar. Bu tada Aý bar. Bu tada näme bar? Merrih bar. Bu tada Zohre bar. Bu tada Neptun bar. Bu tada Pluton bar. Gidiberme. Jeýit adyl keşetdirdi. Şuň her gaýsynda nagat agram bar. Şuň hemmesi fezada Allah şo wagt aýdyp goýupdyr. We kullun şunuň hemmesi fi felek bir felek bar şeýle. Yesbahun şina etýärler. Sebäbi şu gudraty saklap duran Zaty Mukaddes Alla näjür zat bolmaz. Eý berterez hyýal-u wehm-u güman we berterez her ançe dideýim u şenideýim, defter be paýan residi tamam şod omr, ma henuz der evvel we sutemma diýip. Alla, Alla we la yuhitune bihi ilma diýipdir. Siz Allanyň näporumlygyny bilip bilmersiňiz ýa. Näjüreka? Allada näjürlik ýok. Alla näporumka? Allada näporumlyk ýok. Allada näme etýänlik bar. Bir wagtda öýde otyň, oglan-uşagyň ýanynda, ertirden turaňda bir wagtda weswese bolýandyr adam. Alla näjür zat daşy? Birden ýüregiňe gelýändir. Jennet jähennem hakynda hyýal gelýändir ýüregiňe. Olaň hiç gaýsy imana tersde. Sahabalar gelip sorapdyrlar, ýa Resulallah şeýle-şeýle, inna nejidu fi anfusina ma ma yeta'addam, ma yeta'adamu biziň ýüreklerimize bir wesweseler gelýär. Aslynda şu bizi her gaty ýa Resulallah narahat etýär diýdi diýýär. Ýagşy, Awama kad wejettumu, çyndan şeýle bolýaňmy? Ýok, ýok, weswese bolýar, soň ýa Resulallah şeýle, beter narahat etýär bizi diýipdirler. Pygamber näme diýýär? Zalike sarihul iman. Dogry imanyň alamaty diýipdir. O beýle şeýle weswese bolmakda irat ýok, ol imanyň alamaty. Ýöne şu Allaha dogry iman mahlukda näme bolsa, mahlukda näme bolsa, Allah bir bimisaldyr. Allah bir bimisaldyr. O zaman Kuranda Kuranda Allah Taala eli bar diýip gelipdir. Allah Taala hakynda sak gelýär. Allah Taala hakynda wejh gelýär. Inşallah esasy onuň gürrüň edeydi. Ki munda bilmeli zat, şu arada da bir şey şübhe fikirle bar. Ki ehli sünnet we cemaat boljak bolsaň, şu Kur'anyň aýtýan jüresi Allaha ynanmaly. Allah tawfik bersin. Assalamu alaykum we rahmetullah.